An İbni Ömer radıyallahu anhuma ennehu da'ahu raculun fe eşhedehu ala vasiyeti. Bir adam Hazreti Ömer'in oğlunu çağırıptır. Men diptir vasiyetname yazacak diptir, şahit bolsoň diptir. Ha bolýar diptir, barıptır. Fe iza huwa qad athara ba'da waladi. Görse amanamın 4 oğlu var. Şol adamın oğlunun birini, ikisini bir zat yazıwoti. Men ölümden soňra şeýitmeli dip. Oğlum Hazreti Ömer'in oğlay diptir. Bu bolmat diptir. Peygamberimiz aleyhisselam aytdy, zalim adama şayet bolmaň diýdi. Sen zalim aleyde diptir. Kim aýtýar şonu? Men mal mümkün dip bir torly kalmaga etjek bolýar da. Mal mülk emes Allah'ın qıdır. Sen kimin zadımız bolmaz. Lillahi mulkus semawat vel ardi ve ma fihin. Yer göň arasy Allah'ın qıdır hemmesi. Hudaý ýöne sana ejaze berdi, ejaze veren hat tasarruf etip bilersin. Onu etmesek qara ýere giremizde işimiz gyn bolar. Gawjetden dinleň. Ol oğluň şoňyň bir kneferine berjek dipdir, bir kneferi berjekkä sen şayet bol dipdir. Yo men maňa şayet bolup bilmerim. Peygamberimiz aýtdy, her kim zalime şayet bolsa, yalandan kasam içip yalandan şayet etap bolar diýipdir. Sümme esra'al meşye, turaqana qatanrak ýöri berdir. Gaýta otur diýamasyny şol adam diýip. Ýa Hazreti Ömer'in oğlu turup ogra berdir. Rawahu Daraqutni. Yeni bir görüň dinleň. حكي أن سليمان بن الأعمش رحمه الله كان مريضا فعاده الإمام أبو حنيفة رضي الله عنه فوجده يوصي لابنيه فقال أبو حنيفة إن هذا لا يجوز فقال ولم يا أبا حنيفة فقال أبو حنيفة لأنك رويت لنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا وصية لوارث فقال سليمان يا معشر الفقهاء أنتم الأطباء ونحن الصيادلة كذا في بدايا الصناعة. Ama mağdam bir çoğun alimi soramanı vardır, ayadatına vardır. Ol alim adam da vasiyet istirmiştik, men palan oğluma palan dat verin dünyadan ötümden sonra deyip. Ama mağdam ayten muning doğruda deyiptir mezhep başımız. Onu Ebu Hanife näme deyip doğruda deyiptir. Meger sen ödün dedin Peygamberimizden rivayet etmediniz mi deyiptir. Odul irsalyan adama vasiyet etmeler deyip. Sen bunu beytip vasiyet etme gerek geliptir. Odul Hudaýyň öz bölüşi baki deyip, Peygamberimiz aýtdy deyip, sen ödün millete aýtýan ki deyiptir. O alim adam näme deyiptir? Dogry aýtýan deyiptir. Bile deyiptir, daruhana ýanyk dükdörde deyiptir. Peygamberimiň sözüni ýat bilýär, içine girip bilemedik deyiptir. Siz alim adamla, siz dükdör hesabyny, Peygamberimiň näme aýdyllygynyň içini bilýäňiz deyiptir. Bulya doğru däwet etmerin men deyiptir. Ene bir ikilenji urun bolly sizin hyzmatyňyzda. Faqat nafa ash-şari' alayhi salatu vesselam ay yakuna liwarith wasiyatan nassan wa ala hada yakhruj ma idha awsa li imra'atin ajnabiyya thumma tazawwaja annahu la yasih. İnni öz varesine vesiyet bolmaýada. Men ölümden soňra oğluma bir zat berin, men ölümden soňra gyzyma bir zat berin, denanama bir zat berin, ärime bir zat berin diýip bolmaýa. Ýa aýtdyk, megerinki verese ejade berte bolýar ha. Ha bolýar şonu ýördär diýdi. Öz varesine vesiyet bolmaýa. Başga kişi bolýar ha. Hamana şu mahal bir adam aýtýar, men ölümden soňra falani adama ya falan denanaga algısı da yok, bergisi de yok. Yönü men ölümden sonra men malımın onun mirini şoňa berin diýse, mun hükmen oglaň şak ýörtmeli ha. Ine fiqh Hanafide, o dinleň bir adam wasiyetnamasy wa falan denanaga men malımın onun mirini berin diýipdir. Ya falan gyz oglany ya denanaga mun içerisinde ha. Şu wasiyet ýürüýärmi? Ab ýürüýär. İçerisinde de şol adam ölmeke şu denana bilen izdivac etse şun vasiyeti de batıl bolýar. Näme denanasy boldy da? Şehatte şeriatyn gurrumda. Öz içeriğine vasiyet ýürüýmeýärligini aýtjak bolýarna. Odul vasiyet edenne denanasy derdi. Ondan sonra vasiyet etse, vasiyet etdi de denanasy dedi, vasiyet ýürüýär.
Emme vesiyet edenden soňram şoň menen izdivaç etse, vesiyet batylla. Näme öz içerisi boldy, içeriňe de vesiyet etip bolmaýarda. Ýene aýtýan, megerinki verese ejade berse. Inni men kulli bir zat aýtyp berin, ey jemaatlar. Ansatçak üç ýyl hyzmatçyňyza ýetirin. Oglan uşagyň öňkü denanaňdan bolan oglan uşak, bir denanaňdan bolan oglan uşak, ýaşy bir denanadan bolan oglan uşak, ýa denany bilen oglan uşagyň arasynda adalat lazımdyr. Adalet, adyllyk bilen, adalet bilen bölmeli. Halaşı diri wagtynda hamany bir ogluňa bir zat, hatda din aýtýar. İki ogluň bolsa, bir ogluň kellesinden, maňrayından, ýangagyndan okşasaň, ol ogluňdy okşa. Onu gözletip goýup için ýakmak näme? Günäkärçilikde. Malla şeýle bir og dinleň, bir ogluňa bir zat berjek bolsaň, oňa da baýat bermeli. Meger wa oňydyň. Megerinki sen deliliň maňa berip maňa bermeýäniňe. Meselen bu ogul mariz. Mamlaň urun bilmeýe, kesbiň urun bilmeýe, çörek çykarmaň urun bilmeýe. Bu mariz, oham sen aýtýan şeriat ýürüýän ýere geňeşiň. Men şu ogluma şu delil sebepli men şuna artykmaç berjek, wasiýetde ha şuma hal berjek. Ha mariz hal bolsa, ýa-da ogluňy din okuysun diýip berem bolsaň bir ogluňy. Sen dinin içinde gel, sen dünyanı kovalap yürüme deyip, mına bireme artık maşrak bersen, neyinki hemme malın versen, mına bireme artık maşrak bersen, ine mına şeriat ecade veriyor. Mının maşa delilin olsa, hamana oğlun birine, denanağa, ya kıydına, bir zat artık maş bercek bolsan, delilin bağ olsa, şeriat yürüyen yerden barda sonra, ey şeriat yürüyen yerdi, ey alim adam, bana şeriattan jogap aýt. Aya men şu delil sebepli oğlumun birine artık maç versem, bolor mu deyip. O da birun wagtlar, ikun wagtlar kitap gözler, ulamalara maslahatlaşar, bolor diýse et, bolmaz diýse etme. Ine bila birun mol oğlun birine şu mahal bakan artık maç verjek bolsaň, eýni şejerek wasiyetnama da ýazjak bolsaň, men ölümden soňra oğlumun birine artık maç verjek, kıydymun birine artık maç verjek, ya ol kıden anasy aýrylypdyr, ikilenji den anasyna artık maç verjek, şu mahal kiçik çağaçyklary bilen başyna artık maç bir zat berjek bolsa, gitsin şeriat ýürüýän ýere barsyn. Ya çağırsın ýanyna yaramaýan bolsa, Hudaý üçin isteýän gelin ýanyma diýsin, we men şu sebepli şuna bir miktar artık maç verjek, neyinki malymyň hemmesini berjek. Soňra alan zenanasyny begendirjek diýip, hemme malyny mülküni beripdi, ogluň şoňy sonmuldyk goýmak, Peýgamberimiz aýdypdyr, el-izraru fil wasiyet minel kebair diýip. Ol uluguna etdi ol adam. Ahir ömrüni zaýlady ödüni. Hemme malyny birine berip, başgalaryn içini ýakyp goýsa, bir maly birine ölümden soňra artık maşrak berjek diýse, şeriat yürüýän ýere geňeşsin, men şu delil sebepli şuna artık maşrak berjek, şeriat ejade berýärmi diýsin. Ine aňsatjak size aňsatjak şeriatyň ýoluny aýdylyp ötdi. Ahirkide tapşyrygy Hudaý üçin din hakly, bir toforly şu barada istiva etdile, siz istiva etmeň. Allah ömrü berse hemmämiz garryjak we hemmämiz dünýeden geçjek. Hemmämiz ýa boynumuza wasiýet etmek lazım, ya boynumuza wasiyet etmek sogap, yan aytıp geçtik. Siz yerde yanlışmaň diýsene, kan adamlar näme diýe, bir denane gelýär hamana, dedim bana tükan mertdi diýe. Ol oglaýtdy, yo bermepdi diýe. O gyýdaýtdy, yo men badım diýe. O gyýdaýtdy, ýok diýe, men häzir beremek diýdi diýe. Şol ol kon ýaşullar şu tükanyň, şu ýeriň, şu öýüň eýesi istiva etýärdi. Owaň adamsy, owaň ýaşulsy, ya ahuni tekip birlik edip yürmeliler. Üýşirakana men şu oglumy şu delil sebepli, şu uzur sebepli, şu şeriat kabul etýän delil sebepli berdim, hemmäňiz şahit bolun diýmeliler. Biriniň ýanyna utanyp ýoňa men berenlerdir diýe. Biriniň ýanyna ýüzüne galyp hawa senkidir diýe. Oň ýanyna galyp da görerin diýe. Näme diýip etmeli? Näme diýip ogluny şonu awar etmeli? Näme diýip ogluny şonu öz dünýeden ölýär gitdi, ogluny şonu arasyna adalet goýýar.
Hudaý, peýgamber, şeriat men halamiýa. Enne Hudaý olan hemmeleriniň günälerini maaf etsin, Allah magfiret etsin, rahmatyna salsın. Sen men beýtmäli. Oğlunun birine, ya denanasyna, ya qyzynyň ýüzüne galyp, "Hawa senkidir şu ammar, şu yer senkidir, şu ekrançylyk senkidir" diýip, oň ýanyna diýip, "Men oňa beremok, oň ýanyna ýok berdim" beýtmesin. Sen kişi diýsin, şu uzur sebepli, şu delil sebepli, şu şeriat kabul etýän sebepli we şu şaýatly bilen we oğul gyzym, siz hem bana şaýat bolun. Ejadamy hawa ejada diýsin, kamyllap goýmalar. On bir onqy, hawa senkide dogry diýip, o jere gidip arada goýmalar, ol qana adamlar. Ene Hudaý köklediginden, hay üstüne oturup, Allah köklediginden qysgaça dep hyzmatyňyzy ýetirenlerin Allah hemmemizden kabul etsin. Din yürüymek, şeriat yürüymek zept bolupdy. Bar kulak assan, daqiq düşünnen bir kefi kulak asyp, "Ha, ahun aýtdy" diýämen. Ahirnetçili kulak asyp, ahirnetçili kulak astyryp, Hudaý üçin şunu bitin alem jahan, bir bolmasa türkmenleri eşitdirin, şu zept bolup duran görüňler. Goý şeriat, din dogurja yürüýsin. Ýene bir zat aýdyn, "Emme wasiyet edipdir ya etmändir hac barada." Men mun gurrunun yan aýtmadym, men çıtırdymy ba? Näme diýip çıtırdymy? Bir adamlar haja at ýazdyrypdyr, boýuny hac wajip dedi. Şu 1 million tön pul ýokdyr, pakyr nowatny öldüşdi, öýde dünýeden geçipdir. Oğluň uşaklary şeriat ýürüýän ýere geňeşin. Bir adamlar ba wasiýet etipdir, men hac etdirin diýip. Mun malyda ýa şu hac etmäge ýetýä, ýa ýetmeýä. Jemaatlar şeriat ýürüýän ýere geňeşin. Üçten mir diýip bir gurrun madyr, men mana aýsam udaga geçecek. Aňsatjak ýol. Şey diýdi diýip, ogly, qyzy, denanasy, äri geňeşsin. İşte edimiz hajysynyň gurruny wady diýip şeriat ýürüýän ýere geňeşmeli. Allah Taala ýaşaýyşyňyzy nur, iman, izzet, bereket, abraydan doly etsin. ha